TikTok'ta biri var, prokuror özi. Şunu ýaly meseleleri gowurýar. Edil sizin temaňyzdan adam Kakmyrat Hydyrow. Особо важный деларna prokuror şol. Şunu ýaly meseleleri çözer ýaly. Ödem daşy boldy, o daşyňyz. Şoňa ýetişseňiz ol size doly näme etmeliligini gowy maslahat berer. Bilýärmi Kakmyrat Hydyrowy? Ya bilemek Taşyzyň özünden, Taşyz vilayet şäherdemi? Daşyňyzdan özi şu wagt ýöne Londonda ýaşaýar. Şeýde meselelere şol teredýär. Kakmyrat Hydyrowa ýetişseňiz ol size näme etmeliligini, nire arda ýazmalygyny, ýagny ýanky kerasinleri, solarkalary, zatlary, şol barada birazjyk giňişini aýtsaňyz, hemme zady size düşündirip berer. Kakmyrat Hydyrow. TikTok'ta Kakmyrat Hydyrowdyr. Ýüzi nurly bir dogunmyzdyr. Görseňiz göni diýersiňiz, bu näle bir ýüzi nurly adam. Hemme zady beresiň ele ýüzüne seredende aýdasyň gelip durýar. İçinden saklap bolanok işte. Öýdem şeýle bir ýürekli adam. Papa Karla, o Papa Karla. Şoň efirini aýtsaňyz şu zatlary size maslahat berjekdir. Sağ olun. Häzirim algymy alyp bilmänýärim istaýsam. Algy bergi başy mesele däl. Kakmyrat Hydyrow üçin algy bergi mesele däl. Hemme meseleňi çözüp berjekdir. Bolýar, sağ olun. Tarkaým bolun. Meniň adymdan Bolýar, barsaňyz, sağ olun. meniň adymdan barsaňyz size особенно yani gowy zadylar gürleşer sizler. Papa Karla. Halamaydy meniň adymdan. Ofisi barmy? Var ofisi, TikTok'ta ofisi var. TikTok Business Center'ın. TikTok'ta. Wow, TikTok Business Ha, Center'ın TikTok ofisi Business var. Arkaýyn bolun. Sağ olun. Halkara dereceli prokuror. Bolýa, arkaýyn bolun şoňa aýtsaňyz hemme adam çözüp berer. Meniň adymdan barmy? Sağ olun köp. Hoş sağ olun, sağ olun. Bolýar. Sağ olun. Ya sağ olun. Sağ olun. Näde çykmalysyny bilemek, göne çykmaly bolsa özüňiz çykaraýmasaňyz. Bolý, bolý. Kakmyrady çykmagy soramaň, ol çykalga bilýän däldir, diňe girilýän bilýär. Bolýa men näde çykarýansyn.